Marada bayramçylygyň öňü tirasynda ardan azyk önümleriniň sowdasy ýoly goýuldy. Şäheriň bazarlarynda azyk önümlerini bazar bahasyndan ardan satýan sowda nokotlary işleýär. Täze ýylyň bu tagasynda pes girdejili maşgalalar hem üstten düşürilmändir. Ýöriti açylan nokotlarda olara sygar etiniň süňki çüýräp başlan miwe we möhleti geçen süýje ýaly azyk satylýar. Pes girdejili maşgalalar üçin ardan bahadan azyk satýan nokotlaryň biri Mara şäheriniň demir ýol wagzalynyň golaýynda ýerleşýän Aşgabat supermarketinde yerleşýär diýip habarçymyz 29 dekabrda görüň berdi. Onuň söýlerine görä bu ýerde maddi ýagdaýlary pes bolan hojuluklara täze ýyl bayramy münasibetli arzan narhdan azyk ýagny alma, apelsin, süýji, şokolad, şeker we sigaretiniň süňki satylyp başlapdyr. Ol haritlaryň ählisiniň ýaňy hilini ýitirip zaýlanyp başlandygyny belliýär. Alma we apelsin satywy ýaraýan sypatyny ýaňy ýitirip başlan, çaly çüýren, süýji her adym başyna 1 kilogramdan berilýär. Onun yarım kilogramy gaty süýji we yarım kilogramy şokolad. Ol süýji önümleri yerli, täze ay firmasynyň önümi bolup durýar. Dip habarçymyz gurrun berýär. Ol yerli ýaşaýjylaryň köpüsiniň şeýle sowda nokotlarynyň bar bolmagyndan habarsyzdygyny belliýär. Şeýlede şoňlar şäher bazarlarynda ozalky ýyllardaky tejribelere görä bayramçylyk sebäpli azyk önümlerini bazar bahasyndan ardan satýan sowda nokotlary işleýär. Mara şäheriniň Molla Nepes köçesinde ýerleşen gök bazarda şoňlar işleýän göçme sowda nokotlarynda döwlet dukanlarynyň bahasyndan şeker, towuk buğdy we hurma, alma, apelsin ýaly miwe satylýar. Azyk önümlerini bazar bahasyndan ardan satýan sowda nokotlarynda nowatlar uly bolup, önümleri her alyja çäkli mukdarda satylýar. Şeýlede bolsa bayramçylyk saçagynyň aladasyny diýen umydygar alyjylar şeýle haritlary satyn almagy howlugýarlar. Yerli habarçylar bu azyk önümlerini satyn almak isleýän adamlaryň çynlygy alada etmeli bolýanlygyny, bu işin köp wagty we tagallany talap edýänligini belliýärler. Adamlar şeker satyn almak üçin 1 saat 6:30-da bazara baryp nowata durýarlar. Diýip habarçylarymyzyň biri gurrun berdi. Beýleki haritler hem çäkli mukdarda satylýar. Käbir halatlarda haritlaryň agramy talaba laýyk çekilmeýär.